Soňky gece gündi Dadatlyň habarçylaryna Aşgabatda COVID-19 alamatly keselden ölen adından 6 adama degişli ýagdaýlaryň jekmejekleri ma'lum boldy. Bu wagtda paýtagtyň gonamçylyklarynda ýedigderli jaýlanyş şäherleri ýüzlerçe awtolog we köp sanly täze madarlar görmek bolýar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýärler. Aşgabatdaky habarçylarymyzdan şeýle maglumat gelip gowuşdy. Köşede bir maşgalada 3 adam öldü. Kakasy ejeti we ogly 1973-nji ýylda doglan adam öldü. Eýýäm jaýlandy. Onuň aýal jigiti öňki Polimex binatyndaky karantinde agyr ýagdaýda ýerleşdirildi. Bir garandaşymyz düýün öwez bilen telefonda gürleşdi. Onuň gaty üskürýänligini aýtdy. Ol oňa özüňe gowuza seretdi, tapşyrdy we hoşlaşdy. Şondan soň ol giýji. Ýadyňyzda bolsa 28 ýaşly bir gyz köşede öldü. Şu gün şol gyzyň ejeti hem ýogaldy diýip habarçylarymyz gürrüň berdiler. Adatlyk radiosy öz habarçylarynyň we çeşmeleriniň gizlilik şertlerini saklamak we howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen ýogalan adamlaryň atlaryny we ölüm ýagdaýlarynyň jekmejeklerini agdamakdan saklanýar. Son günlerde Aşgabatyň etegindäki gonamçylyklarda ýene ýüzlerçe täze madar peýda boldy. Bu arada son günlerde gonamçylyklary baryp gaýdan habarçylarymyz gürrüň berdiler. Ýurdun häkimetleri we habar beriş serişdeleri mövjudan ýeti pnevmoniýany hemde giňden ýaýran koronawirus häsiýetli alamatlar bilen geçýän keseli görmezlige salmagyny dowam etdirýärler. Türkmenistanyň saglyk işgärleri keseliň we ölümüň ýokurlanmagynyň sebäbini düşündirmeýärler. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä hastalaryň we ölýänleriň köpdigine garamazdan lukmanlary ýüz tutulanda hastalaryň ýagdaýyna we geçirilen barlyklaryň netijelerine degişli resmi maglumatlar olaryň özlerine hem garyndaşlaryna berilmeýär. Lukmanlara koronavirus hakda gürlemek gadagan edilýär. Aşgabatdaky habarçylarymyz ýaşaýjylaryň arasyndaky keselçilik barada ýygyderli maglumat bermegini dowam etdirýärler. Ýa-ni garyndaşym Jaňetdi kardiolog Lukmany gatagyr ýagdaýda emeli demalyş enjamyna bagly bolup ýatyr diýip habarçymyz 23-nji ýylda aýtdy. Keselleýänleriň sany Türkmenistanyň beýleki ýerlerinde de gitdigiçe köpelýär. Liwap vilayatynda Türkmenabatdaky hastaxanalar boş ýerleriň ýokdugy sebäpli näsaglary kabul etmegini besedýärler. Şonuň üçin düýün Akbadar diýilen bir ýerde çägilikde badary boşatdylar. Söwdegärleriň hemmesi harytlaryny alyp gitmäge mejbur boldular. Indi bazar uruş döwründäki bir meýdany ýatladýar. Indi şonu hastaxana hökmünde ulanmagy taýýarlanýarlar. Köp adam kesel bolýanlygy we köp adamyň ölýänligi sebäpli bazaryň dükanlary, palatalar hökmünde ulanlar. Bu bazar 2014-nji ýylda açylypdy diýip Türkmenabatdaky ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Şeýle-de ýerli habarçylarymyzyň sözlerine görä Türkmenabatdaky karantina daşary ýurtlarda bolup gaýdan harbiýlaryň yerleşdirilmegi dowam etdirilýär. Düýün 14 sany harby Moskwadan uçup geldi. Olar ýokunç keseller hastaxanasynyň goýundaky karantin lagerine yerleşdirildi. Olar okuw üçin ortiýetde bolupdy diýip Azatlygyň Türkmenabatdaky habarçysy 23-nji ýylda habar berdi. Liwabyň yerli hastaxanalarynda we karantin zowlaklarynda derman ýetmezçiligi we yaramaz şertler dowam edýär. Liwapdaky ýene bir habarçymyzyň 23-nji ýylda aýtmagyna görä, köp ugurly hastaxanada lukmanlar näýeli bolýarlar. Olar işlemek üçin maskalary, ellikleri öz hasabyna satyn alyp ulanmaly bolýarlar. Olaryň azyp üçinçiligi hem öz hasabyna. Mary vilayatyndaky keselhanalar hem hastalaryň köpdigi sebäpli agyr şertlerde işlemeli bolýar. Lukmanlar keselleýär. Murgap ýokunç keseller hastaxanasynda 13 sany agyr näsag bar. Olaryň biri bu hastaxanadaky ýokunç keselleri bejeriş bölüminiň müdiri. Häzir ol demalyş enjamlaryna çatyldy. Ol komada. Häzir keselhana ýapyldy, hiç kim kabul edilmeýär. Türkmen galy etrafyndan bir şepagat uýatyldy. Ol 55 ýaşynda diýip Azatlygyň habarçysy 23-nji ýylda aýtdy. Balkan vilayatynda keselçilik köpelýär we ýylatyň arasynda howsaly döreýär. Günbatarda ýagdaý agyrlaşýar. Bir näçe ünodal türkmen başyda hemme zat asuda ýalydy. Indi howsaly döreýär. Gyzlarwatda häzirki Serdarda köp sanly kesellänleriň bardygy aýdylýar diýip habarçymyz vilayatyň uly bolmadyk ýaşaýyş nokatlarynda günde bir näçe adamyň ölýänligini, ýylatyň arasynda aljaranlygyň artýanlygyny, adamlar sosial aralygy berk saklamaýanlygyny belledi. Her kim pata barýar, kesel ýokuşýar, hiç kim olara duýduruş bermeýär we gadagan etmeýär diýip habarçymyz 23-nji ýylda habar berdi. Habarçylarymyzyň we çeşmelerimiziň sözlerine görä, paýtagtda we vilayatlarda koronawirusyň bardygy testleriň netijesinde tasdiklanan adamlaryň arasynda resmiler hem bar. Liwapdaky habarçymyz 18-nji ýylda ýogulan Farabyň häkimi Hasan Metkuliýew bilen aragatnaşykda bolanlaryň hemmesiniň häzir karantina alynandygyny 23-nji ýylda habar berdi.
Şol bıraktın gözünde de Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy hökümet çeşmelerine salgylanyp, Saglygy saklaş ministrliginiň wekilleriniň ýa-da koronavirusy bejermek meselesinde Rus lukmanlary bilen geňeşýänligini habar berdi. Şeýle geňeşmeler distansiýon aragatnaşyk telefon we video konferensiýa arkaly geçirilýär. Odal beýle däldi ýa-da gizlenýärdi, indi aýan edilýär diýip habarçymyz aýdýar. Ýurtda koronavirus keteliniň hataby alınmandygyny öňe sürýän Türkmenistanyň hökümeti soňky döwürde ýylatyň köpçüligi çykmak mümkinçiliklerini çäklendirdi. Bazarlaryň we sowda merkezleriniň hyzmaty we güýmenje puwdaklaryndaky kärhanalaryň, sport ýetgalarynyň we naharhana kärhanalarynyň işini besetdi. Bu ýagdaýda hökümetiň ýurtda bu keseliň bardygyny resmi taýdan inkar etmezligi ýylatyň arasynda howsala we nägilik artdyrýar. Türkmenistanyň ýylaty türkmen häkimetleriniň mekirliginden gaharlanýarlar. Häkimetler howada tozan bölejikleri bolan üçin maskalaryň giýilýänligini öňe sürýärler. Onda 2 metrlik aralygy saklamak talaby näme diýip habarçymyz belliýär. 21-nji ýyldan başlap yerli mobil aragatnaşyk operatorlarynyň abonentlerine howanyň adam bedenine ýakymsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agdy we buruny ýapýan maskalary giýmeň zerurlygy duýdurulýar. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň Saglygy goraýyş ministrligi raýatlary özlerini gowy duýmasa lukmanlary ýüz tutmagy çağırdy we bu keseliň sebäbini howadaky tozan bölejikleriniň köp bolmagy bilen düşündirdi.